5 minutdan aylan. Bugün menin öýlenilme rawna 9 ýyl boldy. 2016-njy ýylyň 18 aprelinde toý etdik we şu wagt 3 tane çağamyz bar. Hudaýa şükür ýaşap ýör. Bagtlyja. Hemme red flaglar sanya men tersine stakanyň dol tarabyny görüp green flaglar sanasym gelýär. Başdan ýatladan spisega başlamak. Bu meniň subjektiwnym ýanýamy. Eger aljak gyýdyňyzda men spisegimi tutup gabat gelenok, gada siz gyýdy bolsaňyz men gabat geleme o kelim diýmek gerek däl. Bu meniň subjektiwnym ýanýam. Buňa gabat gelin, gelmäň. Bagty bolup biler. Bagta garan jok, gabat gelseňizem. Bahana bilen altyna çarada 20 ýyl bolupdyr. Şoň üçin storty eltmäkem size 7 sanyk spisegim gurrun bereýin. Birinjisi toyun hiline aşa kızmayan gyzlar. Yani restoran kaşan olmaly, bagşy betinden olmaly, soňam bergin üzüp ýaşamaly diýen gyzlar dälle. Ay bolsa bolýar, şo ırmyrym ýom bellesek bolýar diýen gyzlar, green flag. İkinci bilen altın kumuşa, iPhone'a pakazuha kızmayan gyzlar. No, olam düşnükli, eger gerek bolsa, eger mobilograf bir zat bolsa ýa-da biznesmen bolup şo gerek bolsa, bizneswoman bolup gerek bolsa düşünjek, ýöne tupa joramda wa menne de bolsun şeýle diýen gyzlar men pikirimçe ters bolýar. Üçüncü, azajygam bolsa internetden, tehnologiýalardan habardar gyzlar. Eger bir problema çykdy, aýdal çağaňyz bolýar, pediatr gerek, bir zat life-hack öwrenmeli, internetden seredip nahar bişirmeli, YouTube'da aşpezler görüp nahar öwrenmeli, şolar ýalyk bir zatlary öwrenip bilýär, öz başdak öwrenip bilýän gyzlar. Dördüncü, en atasyny erkek doganyny aýal doganlaryny silýän gyzlar. Yani şunjal söz bar eken, bir gyz erkek doganyny nähil silýän bolsa, öz geljekde ýollaşynam şolar ýar silýär diýilýän eken. Sebäbi başdaky günlerdäki hyjywly söýügi gidenden soň ýydyna diňe sila galýar. No, entegem ýene söýýärsiňiz. Ýöne başdaky orsor diýär, konfetni, buketni period menämi şo gidenden soň ýyda diňe sila galýar. Onuň türklen prikol bilen orsaňam nakyryny birleşdiremezde. Türkler diýär bir hil asker arkadaş neme. Ýani gullukda şuňalyk bolup gidýär diýilýär. Aýagyň şoň üçin gullukda şuňal bolup başlanda dogan erkek doganyny nähil silýän bolsa, sizi hem şeýle silar diýilýär. 5-nji, käri hunary bar bolan gyzlar. Elbetde siziň maşgala guruluşuňyzda geliniňiz işläp biler, işlemän biler, mätäç bolman bilersiňiz, köprak çağaňyz bolup, öýde bolan kemdäl bolup biler. Ýöne bir zady öwrenmek üçin zahmet siňdiren gyz bilen şonu siňdirmedik, prosto öýhojolukçy bolup başlan gyzyň tapawut etýämi diýen meňçüne käri hunary bar bolan gyz green flag ýaly. 6-njy, prosto tak tanayan oglanlary bolmasa green flag. Prosto tanayan diýip, şu häzirki zaman döwürde oglanlar bilim bilalýa, bile näýe, krujok otak butak gatnalýa. Eger tanayan oglan bolup biler de klassdaşy, kursdaşy, olimpiadadaşy, dil öwrenýän bir zady, krujokdaşy bolup biler, ýöne ay tanayanna prosto takta bolmasa gowy, şonlar ýalyk tanışlary az bolan gowy. Men red flag'a çıktım ay bolsa. Tanayan oglanlaryň asnowasy bolsa gowy. Prosto tak tanayan bolmasa. Olam green flag. Eni 7-nji açyk giyinmese gowy. Gurrun balak giyýär ýa giýenoklukda däl. Balak giýse-de açyk giyinmänmeler, ýupkada giyinse gysga bolmanlar, ýöne ýapyk giyinýän gyzlar green flag. Iň soňky we esasysy ony nomerlap oturmadym. İlen green flag garaşymyz ýaly özümiziň hem green flag bolmagymyz. Meselem geliniňden azyrak oglan tanışlar bolmasyny isleýän bolsaňyz, özüňizde de azyrak gyz tanış bolmasy we şu zatlaryň oglana degişli görnüşidir. Aprel aýy toýçuluk köp aý, şoň üçin Allah jan jut boljaklary ýolunu bileşdireni adaşdyrmasyn. Ýaňamaýdy geçişim ýaly bu sanan zatlym meniň subjektiwnym ýanýam. Videonu halam bolsaňyz atpiska, şantaj, montaj, 4 çağaşam ilk göreli. Altyna çarada 20 ýyl boldy, bir de 9 ýyl bolşy ýaly. Olkan. Men onamyny öýde gelinim çağalam bilen iýmäge dowam. Sag olun. Okup öwrenip bilmeseňiz onu ýene bir bar gidip aşşyňyz oýnamady bolýaňyz. Döwrana şu 4K barada biraz turup geçäýsen. 4K kinoteatrın formaty. Televizor üçin HD. Bonni. Ondan ýokurda zat ýok. Indi häzir Hollywood 4K'da çykýar da. Hollywood 4K'da çykýar.
Asli şon ýany 4K kinoteatr üçin döredildi. Yani telewizor HD, bütün dünýäň kanallaryny görýändiňiz HD. Onu kemagan 4K'da test bir açılyanlar. Onu da adım barda geçýärler. Soň ýene ýapylýandyr. Son kampanya soňradyr. Telewizor HD format ondan ýokary ýok bolsa 4K, 8K telewizor çykarýaňyz diýip soraw berdiler. Kampaniýaň adamlar näme diýdi? Biz HD'de dursak, durup bilemil o. On ösüşün tehnikan, ösüşünün görkezjisi. 16 adam çıkarar ýöne, o telewizor 8K çykdy diýip 8K'da zat ýok da. Telewizor ünsüverseňiz hemme yer ýüzüniň kanallary HD'de diýip. Ondan ýokarsam 6-8K'da ösüşün görkezjisi. 4K kinoteatr üçin. Bizde toy düşürýän şu enzamnamyzda 6K, 4K bar. On hüweslendirji. Hakyky 4K onunno. On kameralaryny bilýän oglunlar bilýändir. Bahasynym, ladnym. Onun bu hüweslendirji bilen hakyky 4K'ny ýanky näin düşündirýin? Ýanky bir kiçirek bir ot ýygmana giderdik de. Şonu kamera oglunlara ýa haltany dıkıp dondurýar. Kamera oglunlara meni alyp atışdyrýar. Onun ikisem jeýle derejek menen bir halta ýygdym diýe bunu. Häzirki bir hüweslendirji 4K bilen hakyky 4K tapagy diýanna. Hakyky 4K içi maglumatdan dony. Onu yankı oglunlar bilýändir bizdäki hakyky 4K ad bilen aparat oglunlar var. O toyu barıp toy adarýar, oň agyrsyna çydamaýan. Nämeden onom şu bizde toyda ulanýan çipnamy var. Şo çipde 4K, o 6-8K'da 4K adýan ýerde yankı. Hüweslendirji. Hakyky 4K bu çipnerde alyp bolanok. Asly bu kameralar çykanna 6K, 8K, 4K hüweslendirji ýanky adamda hüweslendirmek. Şoňa gadagysyny diýip, gadagan adamam näme soň hakykysyny esnäp anar. Men häzir bu sözler öz pikirimden şuňky hakykat. Okan öwreniň okap öwren bilmeseňiz onu ýene bir bar gidip aşşyňyz oýnamany bolýaňyz. Salamu aleykum adamlar bula aýtjak bolýanym Türkmenistandan Istanbula Türkiýe işe geljek bolýarlar Murat. Näýlek viza bilen gelsem bolýar, okap işläp bolýarmy zat diýýäňizde. Häzir şu wagt bar, Türkiýede gaty kynlaşykdy ýagdaýlar bar Istanbulda zatda hemme ýerine. Diýjek bolýanym näçe ýyldan bäri kimlik alyp işleýärlerinem 100 adamdan 50 adama şu wagt ret geldi. O iptal etip durlarda kimliklerinden beren ok çalışma geçdi ya bir ýerde işleýän bolsaň çalışma geçdi ya rabotçy viza geçdi ya da ýoksamam niýe gitdi ya men ýurdumdan niýe karoçym isläň oklar bermäni. Ay berellere berwem nur mysal üçin 100 adam tawsyrsa şoň içinden 50 adamyň kyny berip 50-sini kyny uday edip şeýet ýyl-ýyldan adalyp barýa diýjek bolýanym inniki ýyl näme boljagy belli däl. Diňe kellagry gelteňidem. Okuwadyk gelýäňiz hem işlejek hem okajak bolsaňyz birden barlag öte tutulsaň kyn. Aňyrdan Türkmenistandan berige prosentdalyk gaýdýaňyz, onuň bäri gelip hem bir ay işlän teňem ýene tutulup gitseňiz olam kyn. Gaty erwet bolýar. Şoň üçin diýjek bolýanym bäri geljek bolsaňyz aňyrdan rabotçy viza bilen geliň, çalışma izni bilen geliň wara. Rabotçy wizaňy sağlap işlemäge niýetiňiz bolsa işlemek üçin geliň. Okumaga niýetiňiz bolsa diňe okumak üçin geliň. Häzir bäri ýaman kynlaşykdy. Oturma izinleri warlar ama ikamet izini warlar ama şu wagt bärde kimlikleri warlar ama bir ýerden iş tapsyrlar, çalışmaga geçdirler. Gaty kynlaşyp barýar wara. Diýjek bolýan şu wagt oglanlaryň köpüsi jaňa diýär Murat iptal geldi Murat kimliklerimi bermediler, çalışmaga geçmeli, gowja iş tapmaly diýip. Şu wagt 6 ay ýene 6 ay bererler zatlar ama oglanlar gowja ýerden iş tapyň
Ay bir $100, $200 aýlyňyzy az alyň, maşgalaňyzy getirersiňiz Türkmenistandan arkaýyn işlersiňiz. Arkaýyn kelle agyrtydy gerersiňiz. Her ýyl kimlik, dokument dip alad etmersiňiz, dowamly işlejek bolsaňyz. Bir ýerden belli bir ýerden iş tapyň wara indi oturmazın niýen zat kim berjek däller wara ýyl-ýyldan adal barýarlar. Beretler gelen ok. Şoň üçin Türkmenistandan geljeklerem gelip ýene tutulup işe kösenmäň diýen öňünden aýdýan diňe çalışmadan bilen gelen gelseňiz bolmasaňyz da bolmada gelmäň wara birden tutulsaňyz öňüňizde kyn prosent berigi pul alyp aňyrdan kösenip geleňizden soň bärdäkilerem dokumentleriniz bar bolsa şu wagt çalışmak üçin janyňyz sag bolsun, oglanlar gyýlar esasda adam jan saglyk